Yurttaşlar şuňky beren maglumatymyzy dowam etdirýär. Ýene-de gelip gowşan habarlara göre ýa-ni şol Kahramanmaraş diýilen şäherdäki okuwjaý bar şo taýda. Şonu okuwjaýynyň ady Süýtli Imam diýer. Ya Süýtçi Imam bagyşlan. Süýtçi Imam Uniwersiteti bar şo taýda. Şol ýerde okap beren bizim student ýaşlamyzyň häli aýdyp berdime dördüsi o ýitipdir ýa-da wepat bolupdyr diýip aýdyldy. Indi şolar tasdiklanyny ýöne familiýasy aýdylmady. Atlary berildi. Iki ýigit ýanky Daşowuzdan, iki ýigidem Mardan. Ýigitleriň ady biri Arslan Daşowuzly ýigit, beýleksem Aýmyrad. Olam Daşowuzdan. Aýmyradyň howsarlary eýe çykypdyrlar, owa tapypdyrlar, habarlaşypdyrlar. Indi özleri bir çaresini görürler, nerede jaýlamaly bolsa şey diýip aýtdylar. Sonra ýene-de şol uniwersitetiň studenti ady Gülsultan özü marly bolmaly. Ýöne şonuň obadasy bir belli adam diýip aýdýarlar da, ýanky Mary welaýatyny tanalýan ýanky bagşy Samrat Orazowyň obasyndan. Ine şol gyzdan Gülsultanyň ikun hiç ýyl habar hatyry ýok. Eger bilýän adam bar bolsa, habar beriň doganlaryň naşlaryna ýa bize ýazyň ýa telefon uradyň. Ýöne aýdylyşyna görä şol watandaşymyzyň ýa şol gyzyň ýaşaýan jaýy dolu ýumurlypdyr diýip aýdýar-da çöküpdir. Ine bu habarym bar. Enne ýene-de şol Kahramanmaraşda Mastuna ya Mestuna Kurbanova Türkmenistanyň grajdankasy ya grajdanini. Ol hem şol ýanky Süýtçi Imam Uniwersitetinden student, 20 ýaşlaryna gyzy. Hiç ýyly habar hatyry ýok şonuň ikun mär diýip aýdylýan. Bilen gören eşden bar bolsa habar ýetirin ýa doganlaryň naşlaryna ýa bize soň aňyrlygyny soň gerek wagty kim sorasa habar ýetirir. Indi ýene-de siziň dikkatyňize o ýurtdaşlar şol real maglumat bar. Egerde şol ýanky ýer titremede Türkiýanyň istenlik şäherine, welaýatyna, ilçesine nerede de bolsa howa yaralynan adamlar bar bolsa ýa-da ýok olanlaryň howsarlary bar bolsa ýer tutup bilersiňiz şol welaýatyň welisine waliye diýip aýdýarlar diýär-de. Gubernatory ýa-da biziň dilimiz bilen aýtsak häkimi bolmaly. Şoňa ýer tutsaňyz onu şol yaralananlarym ýa-da ýanky ýok olanlarym aviasiýa samalýoty bilen bar da ýöreýti Gyzyl Haç samalýoty bar. Şolaryň ullanýan onu mugut yaralarym ýok olanlarym Istanbul'a ya Ankara'mı nire geçirmeli ya göçürmeli bolsa şonu döwletiň hesabyna edýärler. Şunu ýatdan çykarma şu hyzmat muğd edilýän Türkiýede hiç para vermek ya pul hödürlemek gereği ýok. Kim yaralan bolsa ýetutup bilersen şu yerli waliýete ýa-da hökümete. Olam bar. Sonra ýene näme bar? Adana şäherine geçeýli, men belki ýalňyş tutýan bolmagy mümkin. Şäherleň adyny ýurtdaşlar bagyşlarsyň sebäp men Türkiýanyň şäherlerini beletçiligim ýok, onun üçin bildigimden ýa dilimiň öwürliginden aýdyp berýän. Adana diýe şol şäherde biziň Türkmenistanymyzdan 11 sany student barada görürüňi diýe. Olaň hemmesi biri bilen tanış ýa bir ýerde okansaň bir tanıyan bolmaly. Indi şol 11 oglanyň üçüsi eýem özü barada habar beripdir, janymyz sag ýa biz bar ýa-da diýerdi. Emma galan 8 oglanyň ýa 8 studentden ikun mär hiç ýyl habar hatyry ýok. Şonuň üçin kim bilýän bolsa, kim gören bolsa şu wakalyň pazygaly ýa-da şaýady bolan bolsa şol gözlenýän ýaşlaryň enatasyna, doganlaryň naşyna
ya da bize yüz tutup aytıp bilersiniz. Ya da İslam yerinize, özünüze bağlı yurttaşlar. Ondan yine de bir zat şu yerden bana maslahat berdiler. Şol ýanky Adana şäherin walisi var, ya welaýatyň gubernatory, ady Süleyman, familyasy Elban. Cenab Elban, ya Süleyman Elban. Biz sizden haýyş edýär, türkmenler bol. Şol şu mahal ýitirim bolan ya atlary belli däl, ýöne ýollaşlary bar şo taýda. Şolaryň aýtmagyna görä 8 sany student ýaşlamy şol Adana şäherine atly sorsuz ýetipdir. Sizden ulukan haýyş şolaryň atlaryny aýan edip ýanky direm bolsa ýogulyny bolsa dogan garnaşlaryna habar bermeňizi sizden soraýar, haýyş edýär. İslam öz vilayet sahypaňyzda, gazetinizde nerede ýazylýan bolsa ýogulyny sanawyna goşun biler ýaly howsarlary bize uğradym ya ýollaşlaryna aýan edin, sebäp ýygyna galan en atalarynyň bilmegi zatlary zerur diýip hasap edýär. Şonuň üçin sizden ulukan haýyş Cenab gubernator ady ýanky Süleyman familyasy Elban. Sizem ýanky şol gubernatory ya waliye we waliligi watandaşlar ýüz tutup bilersiňiz, haýyş edin, tapyp berseler ýetkileňizi, bizem bärden başardygymyz güýjümizin ýetdigisi size ýardam we kömek etmäge taýýar. Ene şonu aýdaýyn edim. Ýene de bir habar, onuň şu pazygaly ýagdaýda hoş habar diýip aýdaýyn. Ene biziň türkmen ýigitlerimiz 112 sany ýigit vizasy bar, ýok, pasporty bar, ýok, şu zatlara garamazdan 112 sany ýigit hana Abu Bekir'e kömek etmäge volontier hökmüne ýola düşüpdirler. Berekella ýigitler. Ene hakyky türkmeniň kimdigini şu taýda subut edýän. Ene türk dogalaryň düşen kyn ýagdaýyny, pazygaly ýagdaýda siz hiç zatdan heder etmän öz durmuşyňyz, işiňiz, ýagdaýyňyz, ýygyňyzda galylyk hiç birisini aladasyn etmän. Ene şu gün türk milletiniň, döwletiniň, dogalarymyzyň başyna düşen agyr günne siz ene goluňyz çermep kömek edip barýan diýip bardyňyz. Sag bolun, Taňry alkasyn, ýigitler, gyýylar hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn. Şonu aýdaýyn edim, şu mar gelen habarlara görä, yurttaşlar sizem awgyny garada çekilip oturmaň diýip näçege de gaýdýan ýerli ýerden şolary ýaly kömek edin. Hana o 110 ýigit işini uzaryň taşlap gitdiler hana Abu Bekir'e tarap. Sebäp o taýda şu 10 welaýatda entek üstü açılmadyk ya barlanmadyk, ýumurlan jaýlar gatykän. Kömek gerek, hemme ýerde gerek. Keselhanalarda gerek, volontier bolmak gerek. Köçeleri ýykylan jaýlar arasalamakda gerek. Utanmaň, çekinmäň, görkezin türkmeniň kimdigini gaýrat edin. Ene şonu haýyş edýän edim sizden ýene bir geze. Boran hormatly ýurtdaşlar, gecäňiz rahat bolsun, saglykda görüşelim. Inniki habarlar açalım. Tawa